Dostlar şu an metrodan çıktık. Oslo merkezlerinde. Bulam Elisa metrodan çıkan yerin önüne karşısında bäriň meşhur teatrlarynyň biriken. Bu görýänigizem Oslo Üniversitesi. Şu öňündäki bina. Dongdurucu stowu. Her yerde yolkalar täzeyle taýýarlyk. Dostlar şu an öňümde bir bina var. Şol Norwegiýanyň Karolunyň öýken. Adamlar arkaýyn ýakynyna baryp bile ýöne gaty ýakynlaşmalar eken. Norwegiýa bolsa-da howplyken gaty ýakynlaşmak görkedeýin. Ana şol öňümdäki bina Norwegiýanyň Karolunyň öýi. Ödem şu an içinde diye käwat görüm bolýar diye aýnydan zatdan seretdiýär diye arkaýyn daha yok yani şu öýüne girjek ýakynlaşma diýdim öýüne girjek bolmaly eken. Koroslar da atlar bar diye. Hananna ýakynlaş göreli. Da bäriň halky köp halky goýan eken. Gaty güýji gaty ulýa güýjüni herkes bullanyp bilýärmiş ýöne onýanak ullanakmyş. Öz normal ne da halkdan biri ýaly. This was the first king. Not first king, but Karl Johan, I think. So this street here is Karl Johan Street. So that's the street of this king on the statue there. Ana şol görýän heýkelmel bäriň Karolunyň biriken ýöne näsiniz Karol öýden bilenok. Şu köçede şu Karolunyň adyny beripdirler. Şu udyň köçe. Bu adam gatgy adam. Meni şat geldiripdir. Bolama. Garın kesin görýän. Bart. They are walking all the time. Really? But we can go and have a look at him. Kapyň ýanyna foroslar dur. Ýanyna bar bolýar, video çekip bolýar diye. Ýöne daşyndan görende gaty howply ýaly ýöne eger öýüne dana girjek bolsaň gaty fraslananmyş bularlar. You see, this guards who is standing here, they look very nice, but they have a weapon, so they will protect the king. And you see over there, they also have more soldiers. Really? Yeah. Every time like that? Yeah. Aňyrdaklar görýänmi? Sallatlar. Ulam duruna şeýde tutulýar ýa gaty howpmuş atly ýöne. Daşyndan garaganda hiç bir zat ýalyarok. Aňyrda biri bar. Ne bularam oraçy gyýdylar. Şeýle öýüniň öňünden şeýle ýöre geçseler. Gen arwatyrlar. We can go over here and just go to show. Oň ýanynda ýaňy surata düşdüm. Arkaýyn gürleýär. Bolýar diýdi. Gaty zat gülerýärdi adamlar. Diňe Karol bilen aýaly ikiji ýaşaýan eken. Ýöne kim bilýär nästan işgär bar içinde. Nästan işgär işleýär. Bärde biri. Aňyrda bar. Bularam häzir zat yerlerini çalışmany barýarlar edýän.
and the guards, they live inside there. There? Yeah. Ah. So even it's only 2 in the front, it's many in there. Ah. Maybe 30 or 40. Oh. So. Görýärmi? Şu gorosları hemmeti ştaýda şuň içinde ýaşaýan ekenler. Yaman köp diýär ýöne yerlerini çalyşyp durýarlar. Ana, şu çalyşýarlar. So now he is going inside Ana. to warm himself. Ýanky duran şu ad gelýär, aňyrýan başga ýer bardy. Ana, ýörediler. Büyük kaşık var. Ulan öy. Yana berden Amerika geçmek bolanok. Slotsplassen. İdine 2 tane kişi yaşa içinde öy ötere de. Ağırlarına kıyılar ama. This also king's soldiers. Karolun qorosları hemmeti. Dostlar şu adam öýüň ýanyna ştaýda zat görkezek bolýan. Şu parkyň dady bizden şu bärde. Bärde zat ýatdyrlar. Otuň üstünde ýören we agaçlary gujoklan. Enjoy. Bu mesela hemme ýurtda otuň üstünde ýöremäň diýip ýazylan. Otuň üstünden ýöremäň istan okar, ýani bärde otuň üstünden ýören we agaçlar gujoklan. Büyük kaçık. Bu ýan binaňdam şäher häkimligi. Osada. Bärtem Nobel ödül merkezi. Bina. Bärti deňiz. Adam adır öttüm oraya yine adam kan. And here also the Akershus fortress. There. Akershus fortress is they protect Oslo. Lat. Bu görýäňizem gala. Ostany gorumak üçin ýapylypdyr. Ne, sayıl munna odal. Beýik. Görýäňiz. Edir deňiziň ýany. Bärde protest edip otur. Altyn ýalyk ýurtda ýaşaýan şu adam protesto. Adamlar görýärmi? Haklaryny isleýärler da. Dogry diýerler aslında. Bulam atel. Täze üçün Christmas market kan. Her gecek dağıtlar, soğutluklar, iyi içmek dağıtlar satılıyor. Bahalarının hemmesi Norvegiya kronu. Ayçmelik $1, 9 Norvegiya kronuna soňra hesaplan. Şöyle uzun gidiyor. Adam kan. Moose kebab. Kik kebabı. Bahadan nerede lan? Their price? Yeah. 20 kron. No, Yeah? it's extra. The price is 15 euro. 15 euro. Bahatı daha da kan. 149 kron, 15. 15 euro da asanaklarım eğer üstüne koşturacak bolsam. Etini ver lan. İyi doğru. Grand Hotel, Postan. Att meşhur diye. Haaland.
Rolex. Bakacağız herhalde lan. Yok. Ondan mesela in ağda aylık neyse dedim. Adamın, bir adamın kazanacak in ağda aylığı ortaça 3,5-4 min euro verdi. Sonra orada yurt, şehir, katı kımmet. Mesela bu yaşlılığın galiyan öyü, 2 konut öyde galiyan eken ayda 1400 euro veren eken. 1400 euro. Yani öyle kazancam bilem o. 6-7 min euro badır. Başka 200 metrede atırgatı kımmet belki baktım orada market bakalarından paylaşırım. Ja, men det är skuldstycke. Bu yani koçağında Oğuzlar'ın en meşhur koçağının bir yerken gerçeklik yani mağazinler var, eski mağazini, kafeler vardı. Yani katı kımmet. Buram şu an tavuktan yana GoPro'nun bataryayı buradan düştü. O derece tavuk kendime çıktılar. Belki telefondan devam ediptiler. Dostlar şu an telefonla çekip atıyorum. Tevelde soğuktan yana kameram bataryayı ölçüp kaldı bilmem o. Soğuktan yana tevelde 10 yana hiç ön bolan yoktu. Şu an telefon kullanıyorum. Self tayacağı olan. Self tayacağını yaşlılandım. Şu an nerede arkamda görüyorsunuz opera binası. Oslo diye yazılan en meşhur yerlerden biri olacak ya. Nasıl? Opera binası. Böyle tuğum yanzacağında kurulan bakatı 200 milyon eurodan kıymetli. 200 milyon euro. Yani böyle şu an opera binasının üstüne mindik. Şapkada yarak geldik. Böyle kolya arkamız deniz. Elim dondu. 200 milyon euro pul tölettirler şu bina için. 200 milyon euro çıkıptır. Yani bärin halkı köpçe närazıymış. Katı pul çıktı. Näme gerek? Soňalarlar diýipdirler. Şu adam diýenler gelmiş. Şol suwun ortasyndan kam näme diýen hiç diňe odan geçin sungot eseri. Yani näme anlatýar diýip sorandy, bilemok diýdi. Köp kişi bilen o ýa. Şu an en yukarıdan çıktık. Verdim sadece o şaharını bakayım. Martin görüyor musun? Korkuna o. Bakır şeye. Şu anırdaki görüyen binalarınız her binanın arasından su geçen eken. Venetsiya yani. Bu arkamda görüyen binanın meşhur Münch Müzeyi. Görsünüz diyelim ona da köp pul harcaptırlar. Dostlar şu an Münch Müzeyi'nin giriş katında. Yani anarık git girecek olsanız pul tölemeli. Yani bärte moğut. Münch'ü bilýänsiniz esasy meşhur eserlerinden biri. Şol
Gıygırıp duran bir var. Atı meşhur. Bir kadayın. Edward Munch. Ana. Şul eseri dünyada gatı meşhur. Aňyda da käbir eserleri var. Görýäňiz. Yani gatty gymmat var. GoPro'nun batareya ýoktarandan şu at telefondan çekken belki kaset we petfolklar. Ben tujaşyň bahaty €6,5.